Salam qadarly vatandaşlar. Ine şu wagt şol öldürülen çağı Süleyman barada video goýulypdyr. Haýsy kanalda goýulanlygyny kän aňşyryp bilmedim. Saparaň kanalymy kadiýan görüşümden ine şu videony ýazmak isledim. Ine görüşüňiz ýaly çağa urulan, disdiýetine urulan. Ondan kim edenem o şu videonu goýudypdyr. Bul arhivde galmaly zat. Bul videoda ýazgylarym, o çağanyň bar danlylarym hemme zat arhivde galmaly. Şu videony balysda ýatyrka kim edenem bolsa ullukan tanrykasyna aýdýan kim edenem bolsa goýudypdyr. Ine seretdiňizmi şu garşogyna serediň adamlar şu garşokda çağa urulan soň içinden gan gelýär. O näme üçin gan gelýär? Meydany gapgaradyr görseňiz. Şol içinde gan gelip meydan şonan bolýar, gara bolýar. Olam nämeden bolýar? İçinde gan, внутреннее кровотечение diýse, внутреннее кровотечение bu bagry ýarylyp bolýar. Bagry ýarylsa çağı uzak ýaşamaýar. Kim bolsun, uly bolsun, kiçi bolsun, bagry ýarylan adam uzak ýaşamaýar. Men şu wagt aglaman dordun aýdýanna şuny ejesine de Ziyada hanım kakasyna da Mät Nazaraga ikiňize de haýyş edýän hökman ýazyň oturmaň prezidenti adwokat tutuň bilemok birine ýazdyryň özüňiz ýazyp bilmeseňiz üstesine ýazyň ödem haty üstesine ýazyň gaýrat ediňde şol prokurorlaryň nemeleňem kim çäre görmese hemmesiniň adyny bize bir-birden aýtjak boluň. Bu zatlar arhivde galyr, ödem şol eden adamlar şonu öldüren adamlar yatmasın, intak ölmesin, yatmasın, näle ölmesin, intak öz ajalyna ölmesin diýri otursun. Şo ýerde biz barýançak. Häzir men gaterbet ýagdaýda şu wagt men bolsam barsam ýollar açyk bolsa bir-birden tutup çeýlejek de şonuň bu kurdoklaryna minip çeýlejek. Diýişlem dökülýänçe çeýnerdim. Men şol ýanky Ziyada hanyma da Mät Nazaraga da ikiňize de haýyş edýän üstüne ýazyň çäre görülmese bize hökman habar beriň kim işiňizi alan adamlaryň atlaryny, familiýasyny aljak boluň. Şkoluny direktory bardyr, okudan mektebinden olaňa matlaryny alyň. Hökman bar informasiýany taýýarlaň, ýazan hatlaňyzyň hökman ýazyp tapşyryk gaýtmaň kopýasy bolsun eliňizde. Hökman tapşyran ýerleňizde ýazan hatlaňyzyň kopýasyny öýüňizde saklaň. Iň esasy wajyp zatlar. Bar tapşyran ýeriňizde de gol çeksin adamlar. Gol çekip hem eliňizde bersin kopýasyny. Ine şu wagt aýtjak zatlama sag boluň, ýene görüşürüz.